Şu wagt Genje bilen Genje aglady, men diňdim, men agladym, Genje diňdi. Günaýdyn, ertiriňiz haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryňyz, otyrsyňyzmy sag-aman? Menem gowy Hudaýa şükür. Turduk. Bu gün Aýmelek okuwa gitdi. Aýmelek iň soňky güni bärde okuwynyň. Aslynda okuw gutaranok, ýöne karnelerini indi babasyna bererler. Aýmelek indi gaýdýar Türkmenistana. Ýagny iň soňky okuw gününe gitdi. Men aslynda klasdaşlarym bilen sagbollaş diýip ugratdym we Melukany. Aslynda ýarym okuwdy-da bu gün. Indi baýram tatiline girýärler. Garaz şolar ýaly gepiň gysga ýeri. Gel dogajy. Garaz Aýmelek aňyrda okuwda okuwa başlar inşallah nesip bolsa. Men bärik gelip gidip durar. Häzir Genje bilen Migrosa düşjek dänim. Piçonalar bişirýäs wajkimiz. Aslynda maňa bişirtmeýär, özi bişirer. Ýöne menem keýpine şärik, boka şänik diýerdik kiçikä. Kömek etsem ederin, etmesem işe giderin, aýak-başagyňa dolaşyp durma diýse wajy. Wajy! Piçonyňa kömek edeýinmi? Boldy wajy, ondan soň o zat ertir pişmeler zatlar, eýýäm aňyrdan gyzlar hersi bişirýär, garaz ony bölüşdik, ertir hökman gelin baýramynda menem bar, Genje-de bar, Pamuk äkidemok, Pamuk gerek däl. Milukka-da bar, hemmämiz bile ertir işde bolarys, işde hemmäňize garaşýandyryn nesip bolsa, inşallah. Gaşymyň ýagdaýy maalesef bozuldy. Neýse öserde. Şon ýaly akylym hemmäňize garaşýandyryn. Men diýýän şu wagt Aýmelegiň bir eşikleri, bu zatlary o jaýa sygmaýar. Ýarysyny alyp gitsin şu wagtlykça näme. Diňe tomusky zatlaryny alsakmyka? Hawa. Sen aýt men özüm salyşdyryp goýaryn soň. Indi bu zatlary, bu zatlary näme edeli? Zaten 3 aý tomus diýen mähribanlar. Meň pikir edýän şu wagt. Zaten 3 aý tomus. Men polibom o jaýa sygmaýan. Bir howludan jaý alsammy, satsammy, bir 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 zatlara etmeli. Umuman biziň goşumyzam sygmaýar sebäbi men bilmedim-dä otag göçjegimizi. O jaýyňam içi doly goşdan. O getirdi podarka, bu getirdi podarka bilen otag içi doly. Men howla göçmesem bolmaýar sebäbi üç sany güjügim bar. Köpüňiz öňki yzarlaýanlar bilýändir. Bu hem pamuk we iki sanam türkmen itim bar. Goý masalajygyma seredäýdä. Indi diýjek bolýan zadym. Öýe gitdi. O etaža-da üç güçük bilen göz öňüne Garaz howla göçmek şart boldy diýýär. Hakyky. Hakyky bu zatlar sygmajak. Indi men bir waliza zat edeýin. Aýmelegiň geýäýjek zatlaryny. Ýok, ola dursun, o dursun bajy. Ha. O benim. Ha, o seňkimi? A garaz bir walizle Aýmelegiň geýäýjek zadyny alaýyn. Köp zady dursun. Bir eýle-beýle howla göçübem ýuwaşykdan äkiderin diýip umyt edýän. Siz näme pikir edýäňiz ýazyň. Nähili toparlanjagymyzy bilemzok şu wagt. Nemede galdyk, ne ryba, ne myasada galdym şu wagt. Nirä, nirä sygdyrjagymy bilemok. Umuman şeýle. Ýazyň sizem pikirleriňizi. Tatly bolar-da bajy. Diňe tomusky zatlar hä? Hawa. Ejemem itleňi alýa, olaram seredibildi, dört-bäş aý bäri seredýärler. Aý ýok, olaram tüweleme ýawy ýalyja bajy. Hawa, bir iýýärler gyz diýip. Birim gaty ula bilýäňmi bir güjügim dagy. Men bara öz goşumdan beter itlem alada edýän. Aý bolarla. Üç it bilen aý gara bara. Goýaýyn onda köp zady. Şeýlemi? Zaten gezmäne-de gelip gidip durarys. Inte Aýmelek öwrenişýän-de edýänçä üç aýam kanikul o zat edeli. Hmm, birdenem sygyryp gitmäýin nänim. Geýäýjek zadyny alyp gidip gelip gidip şeýdip durarys. Okuw başlaýança. Hawa nesip bolsa. Hawa şeýderin nesip bolsa. Muň oturşyna seretse-de garryjamy. Garry. Şuny pamugam galdyryp gitmeli bolýan genje. Sebäbini aýtsam, düýnem galan unaşymy gyzdyryp otyr. Zat diýse iýerse. Wajy, men-ä un aşgyzdyraýdym. Sebäbi näme, bir öý indi gowy aňryk häzir bar-a men Aýmelek bilen gitjek. Oturtjak, ýerleşdirjek, okuwyny gurlaşaýyn, eýdeýin, beýdeýin, bir öý meselämi çözeýin. Ondan bäri geleýin ýöközüm Aýmelege goýup, ondan goşumy ýygnaýanmy, eýdýän, beýdýänmi ondan üýşüp o taýsyny gowy çözenimden soň gideris oglum bilen. Seni goýmaryn, arkaýyn bolma salajygym meň. Tozanajygym meň. Uý, jan oturşyňdan seň. Şeýdeýin. Bilen aglama merasimimiz-ä gutardy. Aglap-a bolduk wajy. Hä? Geýindik, ýuwundyk, özümize geldik. Ýa aglap gidip otyrsyňmy? Aglama-da, wajy. Garaz, neýse. Şuňa gürlejek boldy-da, dil tutuldy. Akylym. Spreýiň soňkuja bäş-alty güni galdy. 200 manatdan Öwezjana barmy? Ýok, Öwez almandyr-a, şähere gelmändir häzir. Wiý, ine, Spre indi tomus-a bilýäňmi duh agyr ol neme şuny birje sepip çykaýyň-da ýaman gowy durýandyr. 200 150 manat sabun bilen bile ikisi baýramdan öň. Ondan soň bul 200 manat bulam 200 manat. Hemmesi güläşdenem alyp bilýäňiz, nemedenem alyp bilýäňiz, işdenem alyp bilýäňiz. Iň favorin haýsysy wajy şulardan? Men ýok, neme, gara krem gowy görýän. Gara kremçil wajy. Men hemmesinem gowy görýän akylym. Öz zadym diýip, oý, bir ýatlady. Öwmäýin akylym ýöne gat. Şu wagt Genje bilen. Ýüzümi ýuwup geljekdim. Şu wagt Genje bilen Genje aglady, men diňdim. Men agladym, Genje diňdi. Garaz, Akylym 8 ýyl 8 ýyl ýaşadym men Türkiýede. Elbetde hemişe öz ýurduma gidesim gelýärdi, hemişe arzuwlaýardym. Begenýän bir tarapdanam nähili diýeýin-dä. Aýdaýoýum düşündiribem bilmeýän size, aýdybam bilmeýän, düşünýän düşünýändir-de umuman. Bir öwrenişiklik bar, bir nemäň bar bärde-de. Tabi elbetde gelip gidip duran sebäbi Atoş bilen işimiz başga-da işler edýäs ortak ikimiz. Hudaýa şükür aramam gowy, ol meni sylaýar, men ony sylaýan hiç hili biz diňe är-heleý bolup Oňuşyp bilmedik Atak hemme hemme işimiz ortak Atabaý bilen Hudaýa müň şükür hiç duşmançylygymyz ýok. Elbetde iş üçin men mejbur gelip gitmeli bolýan. Ýöne şonda-da ahyr düşünýäňizmi näme diýjek bolýanymy? Indi gün golaýlaýar, Naýmelege myklap gitmeli bolýan seriýasy gelende ahyr adam pahyr neme diýýär. Gynanýas sebäbi o karary elbetde Atoş ikimiz berdik. Sebäbi bärde Aýmelegiň bärsiniň çagalarynyň ahlagy, tertibi gaty bizlik däl. Hany düşündirip bilýänmi? Şoň üçin haýyrlysy bolsun okulum. Şon ýaly alyň sabunlary 61-lik 83 83 87-den lýuboý marketden alyp bilýäňiz. Elime birazajyk sykdym. Şu köýnegimiň uly bolşuny şu genje şeýdeýin elimde. Boýnuňy ýatdan çykarma adamyň iň garaýan zady boýny bilen elinden bilip bolýar diýýär. Şonuň üçin boýnuňyzy ýatdan çykarma. Aklym näme? Köýnek, şu köýnegi geýdim. Aý bir 2 ýyl boldy bu köýnegi alanyma. Bu köýnegiň nemesi aslynda gowja durmaly, muň giňdigine seredä gaty giň ýagdaýda dur, onda-da geýdim. Menem neme diýen giň bolýan eşiklerimi Genje birine bereli diýýär. Ýok, Genje belki göwreli bolaryn, şonda geýerin diýýär. Garaz şeýle. Ilki sabuna ýuwdum ýaly görşüňiz ýaly. Indi gara krem çaldym. Indi güneş çalýan. Gaty az mukdarda çaga, uly, kiçi, aýal, erkek hemme kişi çalyp bilýär. Ine, mundanam alyp bilýär. Arkaýyn alyň akylym heziller edersiňiz. Eşigimi çalyşdym. Ýaňy sarma döküldi üstüme damda. Ilki üns bermedim, soň gitdigiçe atlaz bolansoň uzady, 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 gaty erbet ýag bolup dur. Bu köýnegime maşallah! Men bilýän 75 kileden 64 kilä düşüpdim. Indi şu 65, 66-da iýip içemde dok wagtym. Diýjek bolýan zadym, hemme zadym giň bolýar, etjek alajym ýok. Giň diýip paýlap bilmeýän akylym, belki semirärin, eýle bolar, beýle bolar diýip. Neýse, Aýmelegi alaýyn okuwdan, men gideýin işe. Işde hemmäňize garaşýan. Bu gün Genje-de maňa azar berme, betinden piçonalar, olar-bular bişirjek diýdi. Gyzlar, pişmeler, olar-bular aňyrda bişýär. Garaz, köp zatlar Bolýandyr. Ertir hökman zat almana däl, ýöne baýramlaşmana üç günläbem geliň hemmäňize garaşýas, ýollaram açyk bolýar. Men sizi söýýän, sizem meni söýýäniňizi bilýän. Işde görşeris. Geçme akylym bir mintjik. Indi gaty erbet Türkmenistan üçin dykgat Türkmenistan üçin. Gaty erbet göwre nä iýesi gelýänler, göwreliler. Ondan soň bokurdagy galýar-a köp kişiň bilýäňmi iýesiňiz geldi diýip erbet bolýanlar üçin men birazajyk ugratdym ýalňyş eşitmeňzok Türkmenistanda bar ýöne gaty az mukdarda bar diýşim ýaly gaty az mukdarda bardy me saňa bally köke Degdimi? Degdi dogajy gaty az mukdarda bardy diýşim ýaly diňe göwreliler gaty erbet bokurdagy galyp iýesi gelýänler üçin Güläçden ýa-da işden alyp bilersiňiz akylym. Türkmenistan marketden gaty kän soraýardylar, marketlere ýok akylym. Diňe diýşim ýaly göwreliler Gaty erbet iýesi gelýänler üçin azajyk mukdarda işe gülälege ugratdym. Güläşden alyp bilersiň. Hmm. Türkde bilýäňiz şeýle-de bar Türkden arkaýyn alyp bilýäň 90 li oý 100 liradan. Türkmenistanda satyş bahasy 57 manat öýden 400 gram. Arkaýyn iki adam doýýar. Güläşiň nomerini bilýäňiz dämi? Dişiňkä 61-lik 83 83 87 Güläşiňkem. Aýmelek, son okul günün nähili geçdi? İyi geçti ama bir de kötü geçti. Näme üçin? Boşuna ge- gelmek zorunlu değilmiş. Ýa. Babam ablama yalan söylemiş. Dagwalaşdyň mugallymlaň bilen? Hawa. Näme diýdiler? Bay bay. Hoşça kal. Seni çok özleyeceğiz dediler. Seni çok özleyeceğiz dediler. Köýnegim bara giň bolup egtim agýara indi gowy. Horlanmyşym Aýmelek sen maňa şişman diýorsun ama. Doğru. Nyan nyan nyan. Ýör işe gideli. Hadi. Sonra havuza. Sonra seni basseýka götürjek. Yemin et. Söz. Yemin et. Söz kız. Bir söz ver. Işe geldim bolýyn naga şu wagt. Merhaba abi. Ýük gelimi gyş? Ýük geldi. Baş üçünji ýük ýa üçünji sabun geldi. Tüweleme, tüweleme, Juraplar tüweleme. geldi, ýassyk, ýorganlar. Ony ýerleşdirip bir ýetişermikäňiz siz? Tüweleme. Baýrama taýýarlyk son depginde. Daşda. Üçüne 5 sany hawa taýynjak. Kim alasy gelse Türkmenistana çenlem ugradyp berýän. Bornozlar. Alaja alajaly. Daş. Aldawajy bizi. Muňa seredäýdä bu bornozdan gowudygyna. Ony owadan eken. Platetalar ine. Et platetalar. Paçak ýaly galyňlykda da muny. Ters öýdýän muny. Gowudygyny plateta. Birje minut geçmäň Türk üçin hem Türkmenistan üçin bir aýtmaly zatlarymyz bar. Ine şu wagt kargoçy geldi. Birinjiden Türk üçin Türkdäkiler diňlesin. Şu gün aýyň bäşi, bäşine iň soňky kargolary ugradýas. Evet, bugün son deme abi. Bu gün iň soňky, indi ertirden başlap, hatda şu günden başlap indi hiç ýere telefon zakazyňyzy alyp bilýän däldiris. Diňe gelip alyp bilersiňiz. Baýramda gapymyz hemmäňiz üçin açyk, ola Türkiýe üçin. Türkmenistan üçinem diýşim ýaly gaty az mukdarda Sarmalar bardy, azajyk ugratdym. Hany köp aş saýlaýanlar, köp erbet iýesi gelip damagy rem edenler üçin bagyşlaň hökmünde ugratdym. 861 83 83 87 nomerden ýa-da 864 60 98 88 den Güläçden alyp bilersiňiz. Instagramda görseňizem şu tak goýýan magazynymyzyň nomerini şo taýdan alyp bilersiňiz. Bahasy 57 manatdan. Arkaýyn jaňlaşyp alyp bilersiňiz aklym. Ştuşny diňe. Şu 99 liralyk Nemelerimiz, futbolkalarymyz. Gowja gerek bul materialy. Gaty gowy materialy. 99 liradan. Birem dünýä ýazdy. Bir kuruş goýsaň aljak üstüne. Tor goýaýaryn seň üçin. Ene beden beden reňk reňk islän reňkiňizi alyp bilýäňiz. Ýokarky etažymyz arkaýyn gelip alşwerişleriňizi edip bilýäňiz mähribanlar. Sag boluň. Lira diýip aýt. 99 lira diýip. Merhaba değerli dostlarımız. Rola giren bolşuna. Kendim için getirdim. Çok yakıştı. Bayanlar da giyebilir. 99 lira. Bana da olurmuş bu. Evet. Ben de- Senin değil bayanlara. Olsun ben de giyerim. Gaty 99 lira. owadan şu wagt bara çykaryp otyrsa, ha gaty gowja futbolkalar. Gelen bara 5-6 sanakdan alyp gitýär. Çok Dowam beğendim. barmy diýip sorasaňyz dowamy kän. Baýramda hemmäňize-de ýetýär. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz ine. Serediň. 99 lira. İçini aýlakalym hemme zatlary görke düşdür. Görke düşdür. Hoş geldiniz abla. Kaç paraydı bu? 99 lira. Bir tane alma, 10 tane al. Bedava. 99 Serediň, bize bara köý gowja rubaşkalar geldi. Geçme. Ine şul uly beden öýdýän, hä Ýyldyz? Hawa, şu uzyn uly beden, ine şu. Bahasy 280 liradan şuň bahasy. Onnoň bular stapl ken reňk geldi häzir asyp asyp görkezeris. Muň bahasam bu da 280 eken stapl. Ondan soň garaz kän reňkler bar. Bular ýa odnotonly reňklerem bar. Serediň. Gowja hä? 280. Ýeňi uzynlary bar 350 aşagynda. Ha. Ine, bular dälmi? Niýeň uzyn diýýänem nähili? Ha bu da kysga ekeni. Ha Suraý, serediň. Bu da ştapyldan ha ýeňi gysgaldylyp, gysgaldasyňyz gelse gysgaldyp bilýäňiz özüňiz. Nemesi bar, iligi bar düşündiňiz siz. Muň bahasy 350 liradan. Garaz atyşdyryp atyşdyryp Suraý size görkezer häzir. Hemmesini gaty kän indi barkodlap indi bahalary Ama bunun çykardyk. şeyi güzel. Gaty gowy. 400 ben kendim düşünmedim. Gowja. Hiç ses olmadı. Hiç ses olmadı.